Men ýaka oturdamda ine şuny ýalyjak gowuja ýasyjagyma öňem görkezipdim size. Şunda oturtmak gaty rahat bolýar. Şeýdip indi köýnegimizi ýazýas ine bular egniň tikimi. Garaňky görünmänsoň çyzyk çyzdym. Orta sentri indi şu eginden ýokaryk 4 santimetr galýar. Şu 4 santimetr galan ýerimizdenem ine ýaka şeýdip ine başlaýas. Indi bular orta sentri. Şeýdip ikolkalaýas, bulawkalaýas. Häzir ýekeje minutjyk. Ana, şeýdip indi şu orta çyzygyna, şu orta syndaky dilige sazlaýas. Normalda çykyp açyk ýapýas. Indi şeýdip bärlerine bulawkalaýas. Maňa hem neme etmek, wideo düşürmek hemem etmek kyn bolýar. Şu taýlaryny bulawkalap, ondan ýene täzeden düşürip başlajak. Bulawkalanyňdan soň şeýdip ütüklenmeli. Aşagyny pauçenka bilen ýelmedim-de kleý. Şeýdip üstüne kleýläp çykaýmaly. Soň gyzlar öýdäki ütükleňize şuň ýaly nasadka alaýyňda gaty gowy arkaýyn köýnegi ýüzünden ütükleseňem bolýar. Ýelmeşdirenok edenok sebäbi öý ütükleri kyn bolýar. Biziň atelýamyzdaky ütügimiz nasadkaly olam pary güýçli onda arkaýyn ütükleýäs welin öýde tikmek kyn. Öý ütükleri bilen kän neme oňa öwrenseň öýdäki ütük bilen edip bolanok ýöne şu nasadkany aldym hezil etdim gaty gowy sizem alyň. Gaty gymmat hem-de gaty gitse 40 ýa 50 manat öýtýän şu. Gyzlar hemem ýene ýekeje görkezjek zadym ine ýakany oturdanyňdan soň şu içini menä şeýdip arassalaý arassalap çykyp sürýän. O şoň içini kleýläp çyksa kleýläp üstünden sürüp çyksaňam bolýar menä oňa ýaltanýan şeýdip hemme ýerini akkuratnyja edip bir azajyk wagtymy gidirýän ýöne şeýdip Epläp çykýan hemme ýerini bulawkalap, ütük basýan onuň eplenije durýar-da, soňam üstünden süräýýän. Şu gyrarakdan-da şu ýakaň gyrasyna çandyrak düşjek ýerine ýa-da besiwetni sapaklar bar adyna bilemok, şolardan sürýän köplenç ýaka görünmesin diýip. Onda karoçe elle elle kök edip çyksaňam bolýar maýdajyk edip haýsyny edesiň gelse men şolaň hemmesinem etýän haýsyny şo wagt elime aňsat görsem edäýýän ýöne birinji şeýdip akkuratnyja edip epläp çykýan häzir şoň üstünden ütük basýan welin Çyzyklyja bolup durýar-da, gonja bolsaň, onnoň elle çatyp çyk sen, üstünden sürüp çyk. Näme etseň, öz islegiňe bagly. Köp adam elle kök atýar, köp adam şeýle sürýär. Men-ä hemmesinem etýän. Ýöne birinji gyşyk-myşyk bolmaz ýaly şeýdip, ýeke-ýekeden elimde zat edip çykýan.